men 5. sınıfta okuyon. Konkur imtihanı başlandırılacaktır. Türkmen dilini bellep barsınlar. Gelecekte konkur imtihanı bilirim bellep baralım. Geçen yıllarda synaga gatnaşan türkmen şagirdlerin sany ören az bolup, maşgalaların, qowmi ýaşullaryň, medeni işgärlerin arasynda naumytlyklar tolkun etýärdi. Bu ýyl bolsa bir topar ýaşlaryň türkmen dil we edebiýatynyň ugruny saýlamaklary bilen türkmen jemgyýetiniň ýüreginde umyt ışıklary ýalkymatýar. Barlaklaryň gögel ýaýlanmakda geçen ýyl türkmen şagirdleriň az sany synaga gatnaşypdy. Hopsuzlygyň ýoklugy, ýoksuzlyk, bilim mümkinçiliginiň ýetermezçiligi, ene atalaryň sawatsyzlygy, medeni şoklandyrmalygyň az ýaly, kän sebäpler türkmen ýaşlaryň okuwa dowam bermegi, gyzyklanmasy azalypdy. Abdurrahim Oraz şöyle diýär. Bugünlerde Afganistan'da konkur synagy geçirilecek bolupdyr. Onun için Türkmen yiğitlerimiz birinci Türkmen dilini saylamakları gerek. Ben özüm 49. yılda konkura koşuldum. Eğer o zamanda Türkmen dil departmenti bolan olsa ona hatmen koşulardym. Yiğitler, men bir ýaşulygyňyz haýsynda sizlerden takaza, temenna rica ediyorum ki Türkmen departmentimize azından 12 oğlun, bolmasa 20 oğlun yiğitlerimizden girmekleri lazım. Paryap welaýatynda habarçy medeni nazyrlar şöyle diýär. Geçen ýyl ýagdaý erbetdi. Köplenç obalarda hatta bir şagirt hem türkmenlerden synaga gatnaşmady. Ýöne bu ýyl türkmen dil edebiýatynyň bilim ogrunyň duýguly we saýlamagy barlygymyzy direltmek babatdan möhüm nokta hesap edilýär. Türkmen ýaşullaryň, ýaş ýigitleriň böyleki etýän işini hoşluk bilen ýatlıyorlar. Hacı Enver Rahimi şöyle diyor. Afganistan boyunca konkurlar imtihanı yolda. İnşallah konkur imtihanı asla geçip yatı. Şunun için hem özünüzün bilişiniz yani Afganistan'ın vilayet Cuzcan'da bir pantun ya edebiyat-ı zaban-ı Türkmeniyem ba. Şunun için hem biz şul edebiyat-ı zaban-ı Türkmeniye şu etcek hareketim kömeklerimiz bolsun diysek biz sizin üstünüz bilen şu tamam senfi duazdadan çıkan yigitlerimizden haýyş etdiýos ki şular köprek samalsa şu köprek şoňa baryp dikeşdirse nämçe diýip pillasynda bira biz Afganistanda ýaşaýan halk dilimizi diýretýäs ikilenjäm mesaýyn biz şul nemany fantuny ya şul bahşy Balykdadam, Kabuldadam ve Hirat'ta biz köpeltmana neme bolýar, harekete giriyor. Türkmen obasında ýaşaýan türkmen ýaşullardan birisi T24 bilen gepleşip şöyle dedi. Geçen yıl bizim yüreğimiz çökendi. Yaş yigitlerimiz hem gyzyklanmaýardylar. Ýöne häzir medeni oýganmaklar başlanypdyr. Muňa biz buýsanýarys. Köplenç maşgalalar bu ýyl geçen ýyllar tersine perzentlerini okuwa dowam etmege şowklandyrýarlar. Türkmeniň jemgyýetçilik işengerligini rolu hem bu barada taýsyz boldy. Olar agah etmek, ýygnaklary, edebi oturşluklar, mejazi çıtraşmalary gornamak bilen halkyň öý pikrini oýganyp ardyşy hakda ötkezdiler. Türkmenler Afganistanyň asylly medeniýetli halklarynyň biri bolsalar hem olaryň dil we edebiýaty ýatdan çykarylýar. Synaglarda bu ýyl ogry saýlamaklar, diňe okuw saýlamasy bolman eýse medeni özüni tanatmak baradaky tutanýerligini biridir. Geçmişte okuwa uns berilmezlik Türkmen ýaş ýigitleriniň gelecek arasynda ullakan uzaklyk döredipdi. Ýöne bugün bu taze hareket bahasy büyük asylly medeniýete we ene dilimize güýçlendirmekligine dolanmagyna boşlýar.
Bu ýagdaý dowam eden suratynda türkmeniň diliniň barlygynyň aýdyn gelejegi garşylanýar. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi.